Akşamınız hayırlı. Kaan Murat'a hoş geldiniz. Hoş gördük Kamine. Assalamu alaikum hormatly yurttaşlar. Allah. Kaan Murat'a Bakma. yine soru cevap nememize geldik. Şu tayda nemelerimiz basılıp duruyor. Onu düzeltip koyuverelim. Kaan Murat'a bugün kızıklı nemeler bolup geçti dünyada. Bir yarım saat şonun gurrun ders. Bugün düğün bolup geçen vakalar var. Esasen suğun gurrun ders. İyileşlerimiz üşüyence belli var. Son yarım saatten soň yazıp başlasanız gowy sonra olaryňyzy bärde soň ýitibem videoda köprak kommentariýa gelse. Sorap bilersiňiz o saýlaw arada Türkiýedäki saýlaw arada soralaryňyzy sorap bilersiňiz. Gyzykly saýlaw geçdi. Indi ýene bir gyzykly zat Hamrada 2 hepde bundan öňüm Türkiýede saýlaw boldy. Soň biz Orta Aziýadaky suw meselesini gurrun etmeli bolduk da şu wagtga çykan ýagdaýlar bilen baglanşykly. 2 hepdeden soňam ýene Türkiýede saýlaw boldy. Ýene de suw meselesi barada uruş çykdy. İlkinji däl de bir uly göze batýan bir o suw meselesi boýunça uruş boldy da. Biz hem neme diýen tarapy, gyzyklandyrýan tarapy şo. Indi suw meselesiniň gurrun edeli. Geçenki çykyşda ýalňyşmasam Sapara bilen çykyş etdik ýaly suwy. Suwun gurruny soraw jogapda. Orta Aziýada hakykatdan hem o suw problemasy bar. Bu gitdikçe de ulaljak. Suw problemasyny çözmek üçin diňe diplomatik ýollar ulanmalydyr. Şonuň daşynda çözüp bolmaýa, çözjek däl bolsaň uruşmalydyr. Ine Eýran bilen Owganistanyň arasyndaky bolan dünkü we şuň ertirki wakalarym şonuň bilen baglanşykly. Ýani bir tarap hasam çözjek däl bolýar. Olam ýani Taliban tarapy. Halmyrada neme hayran galdym. Şu çıkan uruşda Eýran gaty arkaýyn özüne nemetmän alyp bardy da şu wagt köşeşdirýän tarap hökmünde hereket edýär. Ýani Talibanlaryň haýwatyny hasap eden ökdiýsegen bir ýalňyş boljak da. Şeýle bir ýagdaý, ýöne bu häzirlikçe, bu gezeklikçe şeýle boldy. Öňümüzdäki nemelerde nähil bor, o nähil çözülşerler. O taýdaky suw meselesini. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýöne biz muny bir öňümüzdäki bir näçe ýyly gözüňizde tutmalyda. Iň ejizi şo taýda Türkmenistan bolupdyr. Özbegistanam ýanky Köýten dağı Yetmenke alyp bilýär serhedi bar. Anderýadan suw. Ýanky o anlardan galan suw Özbegistanyň alma mümkinçiligi bar. Diňe o taýdal ondan ýene lewawyň içine girenden soň garşy kanal bar. Garşy kanaldan hem çekip alma mümkinçiligi bar. Man şeýle bir ýagdaý. Bu suw meselesine düýpli taryhy bilen ýanky derýanyň fiziologiýasy, geografiýasy hemme zat bilen bilelikde el almalydy. Bunu aljak bolsak biz näçe gurrun etsem ýene ýüzlei bolar. Almyrada ýöne biz şunuň bir aňyrsy uruşa barjakdygyny we diplomatik ýollaryň ulanma mümkinçiligini 1%digini gözüme getirýänmen şu wagtky ýagdaý bilen. Bu adamlar düýünden başgaça seredýär neme meselesine. Problemalar çözme meselesine ýa-da dünýä garaýşlary başgaça. Suwun eýesi biz diýen ýaly o insanyň içinden çäginden geçýär. Şonuň üçin bizim eýeçilik etmäne hakkymyz bar. Diýä ýanky tebigaty unudyarlar. Olaryň ýanky din nemesinden seretseň olaryň düşünjesinde şeýle zat orta çykýar. Tebigaty Allah insana boyun eğmek üçin berdi diýär. Şonuň ýaly bir neme düşünjeler hem bar. Beýnansak da.
Son bunun neticesinde o suwu biz eldekileştirip biliriz diye, deryanı eldekileştirip biliriz diýilen ýaly netice ortaya çykýar. Bu bana sorasalar yine şu tebigatyň işini kıyınlaştırmak, yani tebiata çözgüden bolup bilýär-de. Yani Norvegiýanyň 15 milyar dollar, Brazilya ýalňyşmasam dogry dälmi? Amazon nemelerini, tokoylaryny goramak üçin o pul peşkeş vermesi ýalyk. Yani bunu tebiatı o goragan bolýar şey dip ýöne Amazondaky o tokoylary kesmegem saýlap bilirdiler. Saýlamadylar ýöne. Orta Aziýadaky iň uly am derýa o guratmak üçin ellerinden gelenini edýärler. Özem 1 ýyl, 2 ýyl däl. 400-500 ýyldan bäri şu üstünde işläp gelýärler şu taýda ýaşaýan halklar. Bu indi şu işin edilmeginin keskitlemesi näme diýip sorasa tebiata garşy bir terrorizm işi bu. Adamlar şu tebiatyň şertlerine görä şu taýa ýerleşipdir, ýaşamana karar beripdirler, ýaşaýarlar. Şonuň öňüne geçmek bilen ýa-ni şu ýaşaýan adamlara da ziyan berýän, o tebiatyň ýa-ni dünýäniň iň uly derýalaryndan biri bolan Am derýanyň guramagyna ýok bolup gitmegine de sebäp bolýar. Şeýleräk bir ýagdaý bar. Halmyrad abi men muny o diplomatik ýol bilen çözülüp biljegine düşünýän ýöne diplomatiýanyň Orta Aziýada bir geleceğinin ýokdugyna da deýinip geçesim geldi. Nähile seredýäňiz näme bolmaly bu iş? Yok, hatı doğru bellep geçtim. Kemine hakikattan Merkez Asiýa döwletleri üçin su problemasy şu dören problema däl. O SSR ýykylmaka başlap, şol Aral deňizi guramagy bilen sebäp ol Am derýanyň suwuny ören çäkdi, onu soňra bir derejeli derejede ullanman kan ziyan ýetirdiler-de. Am derýanyň akabyny Aral leňdine barýan ýoly. Şoň üçin Aral leňdi öňkü dokuна görä şuwun 30 destek kiçeli diýip aýdýarlardy alymlar. Urap gidip barýar. Ýöne şeýil Aral leňdiniň bagtyndan Sirderýan suw köpelipdir. Sebäp Sirderýa gelýän akym Täjikistanyň gelýän akym bol. Şu dağlaryň ýanky buzlary sikl ýa-da bir belli möhletde eriýär, belli möhletde buzlanýar. Indi şol buzlaryň eriýän möhleti başlanypdyr da olam 5 ýyl 10 ýyl dowam etjekdi. Diýmek Sirderýadan gelýän suw Aral leňdine akma mümkinçiligi bar. Ýöne biz esasan alada goýýanda Am derýän akabasy. Biz şu Türkmenistan Am derýä bagly bolup dur. Bizde Lewak welaýetinde Mar welaýetem ahalan şondan soňra ýanky bir Balkanyň şu mahal suwun ullanýan agyz suwuna çeldi şol Garabym kanalynyň alyp götürilip köpsini. Diýmek şu suw keselse diýmek o taýda durmuş gutarýar. Su var ýerine durmuş bar, Türkmenistan üçin düşnükli ýagdaý. Eger şol keselse, onda diýmek şol köne zamana kyýal guýulan maşyny ýa-da dağlan jülgelerini şeýdip gün görmeli bar, bir topak oturýan, kowşumlaýyn oturýan türkmen bar. Ol 20-22 asyra gelişik zat däl, beýtir döwlet dolandyrylmaýan. Ýöne şuwun sen ýanky bellep geçişiň ýaly inni ýagdaý göne garşylyga geçdi. Hani Owganistan bilen Eran suw üstüne uruşa başladylar. Gün mergidi botyr. Muň dowamyna hil boljak. Meni uruş bilen ulalaşa gelip boljakmy ýa ýokmy? Ol başga bir ýöne şu iki ulu da millet tan we ikisem ulu da bilen Owganistanyň ýylatyny hat köp ýanky Eýranyky ondan köp. Indi men Türkmenistan bilen deňeşdirem daýdym. Biz bir jinnek geljek ýurt. Olar islese sakan kesenine näme Türkmen näme diýsin Owganistan? Ýa näme etsin? Bizde goşulma muruşary. Ýa bizde diplomatiýa barmy? Döwlet dolandyryp oturan hökümet hiç tat ýok.
Demek şol Talibanlyň Türkmenistanyň hökümetine salýan salgytlary şuň kuýuna çelli ony şo gorky taýdan esasly diýip aýtsa bar. Ola gorkudy etmeseňiz üstüňize çalar, bermeseňiz suwuňyzy keser. Şey diýip Niýazyň döwründen bäri bolar. Muz tölak gelýär, pul hum tölak gelýär Awganistanyň dörler rejimine. Bular hem Taliban'ın bilýär, olary da töledi, bulary da töledi Türkmenistan hökümeti. Öz gününi görjek bolup. Endi biz häkimet başyna gelip, endi hemme zady biziň üstümizden etmeli bolsaňyz diýip göni olara haýwa tatyp oturan güýçler bar. Endi aýdyň mysal, näçe ýyl aýtdyk, mysal Paraga bilen, sen bilen, aýdyň bilen beýlek ýollaşmamyz bilen görleşip aýtdyk, şu Türkmenistanyň Amerikada diýen iň uly problemasy suw problemasy bar. Bir yerden hop awanjak bolsa şu suw üstünden awanır ya uruş turur diýip aýdyk geldik. Şoň başlangyjyna da ýetdik şu. Näme etmeli sonra bardy. Demin ýa-ni özüň aýdyp geçdiň. Diplomatiýa ýoly bilen bir döwletleriň arasynda siýasat ýöredip boljak. Bular diňe güýje daýanyp gelýär. Onsoň Awganistan 1979-njy ýyldan bäri uruşyň içinde, ya 77-nji ýyldan bäri şol Saur revolýusiýasy 77-nji ýylyň aprelinde öz patşalaryny agdardylar. Ine şondan bäri şol uruş dowam edip gelýär. Pikir edip görüň, 46 ýyl bäri uruşyň içinde näçe nesil dogdy ularly kemaly gel bilen gözüniň açyp göreni uruş. Olar yer işleyen adamlar da avtomat işleden halk. Onun için bular güýje dayanýar. Bizde näme var Türkmenistan? Dayanar ýaly güýç barmy? Elbetde ýok. O propagandan, o göz üçin telewizora çykarýan alaja, mulaja goşuny bilen watan saklatmaýar. Hem 30 ýyl bäri aýdyp gelýär. Ýöne näme etmeli sorag bar. Şol şuň kuýun häkimet basyp alan jenaýatkar topar döwleti dolandyryp bilenat, dolandyrmajam görnüpdir. Ola şu may tapsalar ýurtdan gaçyp gitmäge darady. Ýöne nire gaçyp gitjegini bilenat, sebäp olaryň Hytaýa ýene Orsiýada eden bergilerken olar onu nirdesleşe tapşaklar Berdimuhammedow oň neberesinem oň töweregini nakler. Olar mezur haly otyr Türkmenistan. Ýogsa bitdiýse erti göçüp gidýär ahlifi. Sebäp bular 70 nebere ýyjaplaryny aldylar, halkyň bir bölegini gyrdylar. Esasy böyle onun yurdun daşına yani hizmetkar edip çıkardılar. Bollu wessalar. Olara o yurt gerek geldi. Ýöne nädip gitjeklerini bilen akbözipedi. Mene şeýle situasiýa görýän kemen. Owa halmyrada ýurdu dolandyryp bilen ok, owa diýsek kemräk galar ýurdu dolandyran oklar olur. Köp demesi ýokdur. Ýurt bilen baglanyşykly oturtma, sahna çykyp owa şu taýda otur diýen ýaly özem haýwat bilen oturdylýar. Ullakan bir deme düşünmem baran oklar. Ine geçen düň ýa-ni geçen hemdäl düň Halmyrada näme Sapara bilen Aýdyn Hytaý barada gurrun berdiler-de. Şo taýda owa taň dinastiýasynyň nemesine üýşürýär-de köşküne bulary Orta Aziýadan gelenlere. O taň dinastiýasy hem o wagtynda Türk milletleriň üstünde häkimiýet süren bir dinastiýa. Ýogsa o dinastiýa häzirki köşkü bunyň ýaly syýasy nemeler üçin kän ulanan oklar. Şo taýa çağrylmagynyň sebäbi şol bu. Bizimkiler mümkin däl onu düşünüp bilmeýär. Yani beýlekler Gazagystan zat düşünýän bolmagy mümkin. Saparada şeýle pikir edýär, düşünýän bolmalylar Türkmenistandan başgasy taň dinastiýasy barada näme. Yani bizimkiler düşünýän ok, yani bu näme diýmek bolýar? Hytaý gözdükdir. Indi Hytaýyň gözdükmesini üçin ýa-ni Türkmenistan suwsuz bolmaly, ýylaty az bolmaly, bilim sowat bolmaly däl, düzgün tertip bolmaly däl. Şeýlerek bir ýagdaýlar bar-da. Şonuň üçin gerekdir elmydama imperiýalar. Günümüzde halka bagly däl, resurslara bagly. Bir ýurdun resursu köp bolsa şo ýurdun halkyna zulumdyr. Eger
resursu öz ulanyp bilmeýän bolsa ýagdaýam şeýleräk. Su meselesi hem indi onun bir aşağında galya o Xitayla näme meseleniň ýöne aşağında galmagyna garamazdan gönümel Xitaya o ýardam berjek bir ýagdaý bu su meselesi. Ýanky çözüp bilmeýändiklerini ýene-de gaýtadan aýdaly halmyra da gaty möhüm şu daýy. Orta Aziýadaklar bu kelle bilen häzirki kelle bilen su meselelerini çözüp bilmeýärler. Şo sudan has köp gan akma mümkinçiligi bar Orta Aziýada. Munuň üçin wagtynda iň azyndan bir 2 sany ýurdun akly başyna gelmeli Orta Aziýada bu işi çözmesi üçin. Iň az 2 ýurdun akly başyna gelmeli. Eger onu nemetmese çözüp bilmeýärler. Şeýlelik bilen halmyra da Orta Aziýanyň nemeleri sahypalaryny taryha ýapy bermeli bolma mümkinçiligi gaty ýokary. Beýle bir ýagdaý bar. Ýöne çözgüt bardyr. Çözüde akyl bilen çözülmelidir. Jemgyýet, Türkmenistandaky jemgyýet bu zatlary düşünenok ýyldaşymyz ýaza susuzlyk gelse o ekinleri ekip bilmez diýe ekin o bir meselesi ýa içme suwda problemalar boljak. İçme suw ullakan häzir Türkmenistanyň içine daşyndaky gezip gören adamlaryň hemmesini bir wagta salsaň içeri suw ýetmeýär. İçeri suw problemasy boljak. Bunu 2-3 ýylyň içinde zordan deňleşdirip bilerler içindäki ilat bilen o suw üçinçiligine. Birden içine häzir barp berleşse içeri suw ýok. Ekin ekme aňyrakda dursun. Daha şo zaklar gurrun berýär halmyra da. Öň diýe yerden squash diýär, gazyp suw çykarýardyk diýe şo öňkü suw çykaran yerlerimizde de suw ýok diýe. Indi has çukurrak gazyp suw tapjak bolýarlar. Suw gitdikçe çekilýär diýe aşağı dogry. Ýagdaý şeýleräkmiş şu wagt. Daha şo tarapy suw problemasy uly diýe. Beýlek vilayatlarda da bardyr, ýuwaşlyk bilen bolar. Balkan ýaly bir zady gözüňe getirmeli. Balkanda Etrek deryasy gitdi dogry dälmi? Etrek deryasy aýryldy. Şonuň bir ýerde eşdemzok bir derýa kesildi. Şo derýanyň kesilmeginiň netijesinde näme zatlar üýtgedi şo taýda. Ekin ekýänler ekin ekmesini mi goýdy ýa göçüp gitdilermi şol derýanyň boýundaky owalar? Näme boldy bulara? Bilmeýän, soralýan ýeri ýok. Balkan ýalyk bir ýagdaýy gözüňize getiriň. Türkmenistanyň ähli nemesini özem gysga wagtyň içinde 10 ýyl töwerek wagtyň içinde boljak zatlar bular. Uzağa gitmäne gerek ýok. Sebäbi derýanyň gurap barýan derýanyň hem öňüni kesmegiň gurrun edýäs biz şu wagt bu taýda. Gurap barýar barbyr dogry karar alınmasa ýene Gazagystan iň uly işi alyp barýar. Şu Aral dengiziniň guramazlygy üçin. Ýöne Özbegistan öz gezegine düşeni edenok diýip kritik edýärler. Hakykatdan hem Özbegistan edenok. Özbegistan paxta ekmäni neme dipdir özüne gurnapdyr. Paxta ekmek bilen şonuň ýaly bir nemesi bar, düşünjesi. Şonuň netijesinde de halmyra da Arala suwu kesip goýdular da. Indi Aralda da suw ýok. Indi Araldaky suwuň bolmagynyň möhüm tarapy näme diýip sorarsyňyz, Aralyň näme üçin gurrun edýäs? Arala gaýdyp gelen ýanky Pamir dağlarından eren suwlar Arala gelýär. Araldan hem ýene buwarlaşyp täzeden Pamir'e doğru gidip şo taýda gar bolup ýagýar. Ýanky bir aýlanşyk bar, sikl var bu taýda. Sikl meselesi sebäpli. Şu Aralyň guramagy bilen bilelikde am derýanyň suwu ýyl geçdikçe azalýar. Suw ýitirýär sebäbi oňa täzeden am derýanyň içine goşuljak suw
Aral dengizinden gelmeli, olam gelen ok. Mesele de şu taýda. Almurada bilmedik ýöne o biz özümize göwnümizi ýetýär çözüp biljekdigimize Türkmenistanyň suw problemasyny çözüp bileriz. Bu Özbegistana da düşündirip biljegimize gözümüz ýetýär bu meseleni. Sebäbi Özbegistanam indi görüp uğrandır bolýan zatlara. Birazrak o düşündirilmesi gerekli. Başka bir o içindäki guruluş onu amalaşyryp bilmese daşyndaky ýa-ni halkara syýasy platformada başlatmaly bu işi. Ona gelmän o edip bolanok. Şeylere Halmurada size hava söz veren soň ildeşlerimizden bir soraularyna geçeli ýuwaşlyk bilen. Kemene bärde aýdara kämir adam boýmadym. Ýasaty meseleleri gozap geçdim. Ýöne aýtmaly zat ýene-de üstüne goşmaça şol Aral deňiziniň problemasyny aýtdyk da, ýani şunça bir kalty ýyl bäri dowam edip gelýär, çözgüt ýok. Sen dogry belläp geçdin. Gazagystan tarapy esasy şu temada Araly halas etmek meselesini ilkinji bolup hereket edýän döwlet ýa halk bolupdy. Onun sebebi var. Sebäp Aral deňiziniň köp bölegi Gazagystanyň territoriýasynda ýerleşen. Ondan Aral deňiziniň gurulmagy bilen şonun ösýän ýa şemal ýerden duzy götürüp şol Gazagystanyň beýleki ýa ekerimli ýerleriniň üstüne duz bolup ýagýar. Ondan bir böllegem şol Aralpostany gola ýerim, sonra aňyrdan er Gazagystanyň ösýän ýalazy şemal gelse, men o bir alymlaryň edem görünümlerinden aýdýanny mysal getirip, şol ýalazy şemal ýa-ni Uran ýerinden Aralyň duzy götürüp, ol ekidip Pamir daglarynyň üstüne seçýärdi. O buzam eriýe üstüne duz ýagsa. Soň ýaly Garabogaz ýapylaryna da Garabogaz köýlüň duzly gatlygy bütün Türkmenistanyň üstünden geçip şol olum gitdi Pamir'e tarap. Şoň üçin Türkmenistanyň Balkan welaýatyna ahalyň bir topar ýerini topraklar şorlap galy. Öňkü gadymy ösýän ösümliklerim ýitip gitdi. Şol sanyny jaly janar, guşlar beýlekler şol öňkü biziň çagalypda gören janarlarymyz häzir ýok. Ya olar göçüp gitmä mejbur bollar da yer şorlansa. Ene şu ýagda bizi şular ýaly ekologik taýdan tragediýa getirdi. Ýöne şunu Sowet zamanynyň ýolbaşçylary, ine soňra 32 ýylyň ýolbaşçylary asyl alada eden ýeri ýok. Sözde dille howa konferensiýa geçirýärler. Ýylda bir gezek o UNESCO-nyň emesinden ýa Birleşen Milletler Guramasynyň gözegçiliginden gurulýarly dowam ýok. Araly mümkinlerine de problemler da sunýar. Ýöne şu taýda biziň öz hökümetimizin ýa Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň 32 ýylda şolar ýaly bir Garawum kanalyna ýa Amuderiýa jenaýetçilikli çemeleşmesiniň netijesinde hem ýerlerimiz şorlady. Saparaga aýtyp berdi, milyonlap hektar ýerler şorlap. Näme üçin? Şo suw erejeli ullanmalygy üçin, ýa suw aktyrlylygy üçin, ýuguş suwlary aktyrmalarına turba bilen akydylman meýdanlara goýulan üçin. Amuderiýan ýa-da Garawum kanalynyň sakasyň emes ýolunyň arasalanmagyny üçin, Gamyşbasy, Gumbasy, Çägeläbik ol arasalanan zat ýok. SSR döwründe edilýär ol işler. Ýöne soňra sebäp ona çykdyjy gerek. Bir garamhor hökümetleri ene özüňizden belli ol Amuderiýadan ýa kanalyň suw akmady tapawdy ýok. Saparaga aýdyp berdi. Şu turbany ýa-ni Garawum kanalyny ýeme beton turba salsak ýa-da plastik turbadan aktyrsak suw gaterejeli boljak, şu harçlanýan suw 3-den birim ýeterlik boljak Türkmenistana. Onu öz öwrüne şol kanalyň gurucusy bolan Ataçarif ýaşuly ine şolama aýdyp beripdi, maňa kän görünmerdi öz ara göründeşlikdi. Ýöne şu zatlary amal eden, berja eden hökümet bolmansan, ene baştan soğumalyk berarly ene toprağımızdan ene harama çykdy, halkymyzdan meni suwsuz galmaň öňü syrasynda dur. Şonu aýdaýyn beýsleçe. O Halmurada suwly meselemiz şeýle, o
Yoşluk bilen soralara geçiverelim. İyileşlerimiz hem soralar var olsa yoşluk bilen yazıp başlaversin. İyileşme soruya bu meseleleri vaktinde çözüp bolmasa galanca vatandaşlarımızam Türkmenistan taşlap gaýdar ýaly derejäge gelermi diýip soraýar iyileşimiz. Owa. Almurada o suw bolmasa Türkmenistan taşlap gidermi diýilen neme var. O şeýle boljak. Meniň pikirime o şeýle. Sebäbi Türkmenistany taşlap o gaýtmak üçin gatykän sebäp bar. Şu Türkmenistan halky üçin, ýani düşünmänlikler üçin olan. Üstüne de o su problemi ham gelse o hasam köp o taşlap o giderler ve ýa-ni Türkmenistanyň üstünde agalyk edip berenlerin hem isleýän zatlar şol. Ýani şeýle bir zat bardy. Bir ýurdun ýarymdan köp ilaty ýurdun daşyna çykýan ýa-da çykarylýan bolsa, diýmek o taýda başga bir zatlar bar. Ine mysal üçin Türkiýe 40 milyon adammy o yurtdan çıkıp gitse nähil bor? O nähil bor? Köp zatlar o çöker, azalar, ykdysady etkiçeler. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar boljak-da. Türkmenistanam o şeýle ykdysadyýetden içindeki çelýe önümçilik hem ýok. Ýurdun içinde bir neme ýok. Hiç bir näme diýelim. Bir ýurda meňzeşlik bir ýagdaý ýok. Giderler aýdyp durda. Şonuň ýaly bir ýagdaý o şeýlerek boljak gynansak-da. Ýurt taşlarlar. Suw meselesini ýa-ni çözüp bilmeseler. O halmra da ýa şeýler aksir edýär. Yo, gaty dogry aýtdym. Bärde kän bir üstüne goşar adam ýok. Sebäp suw bolmasa ýaşaýyş ýokdy. Ata-babalarymyzyň bir sözi bar. Suw damjasy zer dänesi diýip. Onun için hakykatdan suw biz üçin iň bir wajyp zat. Suw bolmasa Türkmenistany ýaşarlyk şert ýok. Onun için elbetde adamlar göçmeli bor eger suw bolmasa. Ýöne şol suw alyp boljakmy ýa şol suwy ýeterlikli ýa-da ereceli ulanıp boljakmy diýilen mesele ine biziň ýaş ölemli bilimli ýetişen kadrlarymyz bar, alymlarymyz bar. Olar oturup çözüşürler. Ondan ýanky kemene sen aýdyşyň ýaly ökmen diplomat terde çözülse has gowy boljak ganyk görüşür ýaly suw üçin biziň halkymyzyň ujuram ýok, gaýratym ýok, mejalym ýok, güýjem ýok. Ve ene şolar ýaly halk bolup galdyk. Özbekistanyň güýç bar. Kim bilen uruşmagyda olarda 34 milyon ilat bar. Bizimki şuma sanandy öňkü SSR döwründäki 4 milyona ýeten içindäki daşynak. Ondan biz kim bilen güýçleşip şo suwy akabasyny özüne tarap aktyrmaly. Bize diňe diplomatiýa ýoly galýar. Ya da öz akylymyzy ulanyp şo ýerden ýeriň aşagyndan topragyň astyndan çykarmaly suwy, ona merejeli ulanmaly. Ya da Kaspy deňiziniň suwyny ene şol ýa-ni Israýlyň tehnologiýasy boýunça alyp şo aýagy suwy süýje öwürmeli. Ýani sen arasynda belläp geçdiň, ol diňe suw gorumly ýer üçin suwda bir agyz suw ýok. Gytçylyk bar, ol SSR zamanynda bardy. Şol 80-nji ýyllarda men ýadyma düşe şol suw maşin bilen daşyryp şol hojalyklarda ýeme bir şol ýaly howuz gadylardy ýa goýlardy, şol howuza getirip 10 manatdan 15 manatdan şol 4 kup 5 kup suw goýardylar, şoňa da hojalyk bir aýlap ýa aýlap oňu derdi. Halal gelmegi bilen soňra suw geldi kızlardyň men görürmän. Ondan uzun suw bizde olur ýaly akyp ýatan bol suw ýokdy. Gelen suwam hany kanalyň den ýarsyn suw assa ýa kaptalyň ýarylsa hany garagama akyp gitdi. Eýeli edýän adam ýokdy. O şeýle ýa-ni Hazar deňiziniň hem suw gaty azalypdyr, ýa-ni bir rekord derejesinde azalypdyr. Olan bir üýtgeşik bir ýagdaý. Halmra da o şu ösmedik jemgyýetleriň başyna gelip biljek o zatlar o nesle bolup bildirýärdi. Ýagdaý şeýle. Hazır deniz barada bir kagdaýdan kemine hazır deniz bir öz boluşly.
Yani ol kayırlar diýsen ýanky sen aýtsyň ýa çökýä 3 metr 4 metr aşağı gaýdýan ýyllarym bolýa. Ka görseňem joşup ol ýanky öňkü kenaryndan aşyp beýleki gumuň içine dogry ýan wagtlar bolýa. Kaspy deňden. O bir tebii siklleri var. Emma näme üçin azalyp biler diýilen sorag bar. Onu arada şol ýanky Orsiýet tarapyn alymlary diýip aýtmaýyn, propagandistlaryň aýdýan zatlary bar da. Şu diýe eger diýe Volga derýasynyň suwuny şol Kaspy deňdiňe azaltma, guýmagyny azaltyp başga ýerlerime tarp ýerlerime özleşdirmäge gönükdirsak diýerdi. Onu Kaspy deňdi beýleki respublikalarda bolmaz ýa-da meselem Eýranyň, Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň çekilip Kaspy deňdi kiçilip ahyr soňşa Dagystanyň töweregine Gazagystanyň bir bölegine ýatşakda şu aral leňde ýalkyçyl. Onda diýmek beýleki döwletler bilen Kaspy deňdiň resursyn paýlaşmak bize gerek gelýän indi hipotezany öňe Rus tarapy. Onuň bar. Eger bir katlaýyn Orsiýet tarapy Volga derýasyny başga Astrahan oblastynyň ýa ýene bir ýerim Volgagradan olarmy? O taýsam şu Volgograd diýen ýerlerim Rostov oblastynyň bir bölegi o bizim şu Türkmenistan takar ýerleri ýa olaýdy käme ýösümlikli. Şu grup o taýda o bu hajal üçin ullanjak diýseler şo suwy. Onda bolu Kaspy deňden şol durkundan 4den 2 bölegini 3 bölegini ýitirip berer. Onuň o problemi de bar. Ýa şol goýpam bar. Dogry. Onsoň gowy tarapy Russiýanyň bir 500 milyon ýylaty bolan bolsa-da, o Volga derýasynyň suwy häzirki ýalyk uýmasdan. Kiçire az da gittikçe de azalyan bir ýylaty var Orsiýadyň. Soň bir soru o Talibanlaryň üstü bilen Eýran cezalandyryp durlarmyka Orsa kömek eden üçin diýe. Men aýyle pikir edemok, onuň ýaly jahil adamlaryň öz jahillikleri hem ýetýär bunun ýaly nämäni çykarmana. Bolýan zat o ýa soňky habarlara bir seredip ýetişdim de ýa ekrana girmäge. Köşeşdirdik biz diýäde ýa Eýranyň ulanýan dili, o bir güýçli bir dil ulanýa. Talibany biz köşeşdirdik diýip şeýle bir näme ulandy. Bulam ýa ýöne ýere bir gaza gelen ýalyk bir näme çykýardy orta. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýöne su meselesi boýunça ýa-ni Owganistanyň içindäki türkmenleriň aýtmagyna görä Orsiýet we ýa-ni Arap ýurtlaryndan finansiýer diýerler diýe gazmany sebäbi ýa-ni daşyndan hem görnüp dur. Owganistanyň häzirki şertlerinde bir onuň ýaly uly meçherde belki Aziýada da onuň ýaly uly bir meçherde kanal gazlandy. Tutuş Aziýany alanda, diň Orta Aziýada, tutuş Aziýany alanda da o ululukda, o giňişlikde bir kanal gazlan däldir. Bunu gazmak üçin, buna hem iň garyp ýurt Orta Aziýadaky ýa-da Aziýadaky iň garyp ýurt gazýa diýsen o gülkünç bor. Diýmek o pulny daşyndan berýärler we şu su problemasynyň hem ileride Orta Aziýa üçin bir ýa-ni geopolitika ýagdaýyny döreder ýa-da şekle getirýän bolmalylar. O şeýle ýa-ni has aňyragyna seretsen şeýle bir zat bar ýöne diňe Eýran cezalandyrmak üçin ýa bolmaýar bu kiçirek bir ceza. Eger ceza diýip pikir edýän bolsalar hem ona bawaraplar ýalyk birleriniň aklyndan geçýän näme bolup biler. Almurada meniň o pikirim şeýle. Ma dogry kemene ol özel Orsiýada kömek edýän üçin Eýranyň üstüne çözdü ýa Eýrany uruşuglan etdi diýmek bu dogry dursatlar ýa Taliban Ors bilen hem ara gatnaşygy bar. Näme üçin onu Orsuň garşysyna edip Eýranyň üstüne çözmelýän mesele de orta çykýar. Şu mahar dünýäde Talibany kabul edip Taliban ýa-ni hökümet gepleşiklerini geçirýän diňe Orsiýet diýermezek mene başga töwerekli döwlet göremok.
O bizimkiler ol hasaptar, o korkunçunu o gumanitar köme uğradıp durda Orta Aziýa döwletleriniň ählisi. Ýöne şol den hukukly ýa-da bir stolun başyna geçip gepleşikler geçirgen diňe orsiýet bolup durdy. Onun üçin ol orsiýetin karşysyna gidip Irana urşurlan etdi diýsek bu ýalňyş bol. Ýöne berde sen dogry belläp geçdiň. Şol kanal gerekmi, zarurmy şol Owganystany şonu gurmak o. Onun şunça suw almak gerekmi Owgan tarapyny? Onşon etmäke bir geňeş etdimi, maslahat sallymy, sala sallymy, şu ýanky aşakdaky şu suwullanýan döwletlere Özbegistany, Türkmenistany, Gazagystany bizler şular şeýtjek bolýar, şu zatlar ýol goýjak bolýar. Gelin bir ılalaşyga geleliň, men nä derejede şunu alsam size diýen ýetmez. Ýa siz bir zatlar töleseňiz, onda biz şuny az meşwerde almagymyz mümkin. Siz sebäp nebit gadyňyz, satýanyz ol pul, näme men suwum satmalarlym sonra goýup biler elbetde. Taliban sebäp o üstünden gelýärdi. O aslında täziklen suw bol, ýani o ansanyň üstünden aýlanyp geçýär. Tebigat şeýle gurulyp durdy. Şoň üçin bir berde meseleni çözecek bolsa düýbüne seretmeli diýen men kim şu proýekti ýa Talibanyň eline berdi şunu ine meniň çykdyjysyny töleýänli. Ýoksa olar halkyny etlep bilen hatda şu kun şolara iýmiti gaýgy bolup dur, ýaşaýyş şertleri ýok. Ykdysadyýaty gaty çöken döwlet. Urtut gelbem olar şu taýda kanal urýarlar, onun gaty uly meşwerdäki pul. Nerden alýa kim merýa diýlen, soraga jogap tapsak, onun dady kelebiň uju çöşlenip gidýär. O şeyler bir ýagdaý soň ýene ýa-da Birleşmiş Soýra Taliban ile Iranyň suw uruşy Türkmenistana näçe wagtda geçip biler. Uruşyň bize geçmesiniň näçe prosent howpy bar diýä. Almurada onu siz o jogap berip başlaýyn. Bolar, ýema bu uruş diýilende uruşyň geňeşi ýok diýip eşdensiňiz-de watandaşlar. Ola uruş başlansa başlanyberýär. Ýani şu aýdyp durda kemen bizim okuduk habarlarda Taliban uruş oglan etdi Irana diýip. Ol öňünden taýýarlanyp meclise geçirilip kabul edilen karar değil de bir günne yarım günne aýsam bolsa bir harbyň biri ýa-da ýol başlygyň gyraglan etdi. Şo bilen uruş ody tutuşup gidýär. Bizde bolup bilermi şo ýagdaý? Elbette bolup biler. Onu kim ýok diýip aýdyp biljek. Şumal bütün region owadyň içinde. Biz onu aýdyp otursak. Sebäp erksiz, emelsiz halkyna garşy duran ýol başlaryň hana Hytaýa gidip şoň öňüne kasam çykaýdany gördüňiz-de. Ýakyn bolýar. Bolmaz. Hytaýa çagyrylmady. Şu Orta Aziýa respublikalarynyň ýol başly. Sebäp näme üçin? Ola görüp dur, Putinin mewriti ötdi, gutordy, orsiýetini bilen üstünden agalygyny aýrýar. Bir 5 tane Orta Aziýa respublikalarynyň we Sowet respublikalarynyň lükgelerini Hytaýa geçirdi. Ene bolu gutor Putinin beren sowgady Xi Jinping. Biz sowgat berip, şonu düşünmegimiz gerek. Ne Hytaýa nädip ullansa ullany bermeli, karpul berip ullanır, goşun getirip ullanır. Enne şol ýa-da Talibanyň üstüne bir gün haýkyran bar, bir gün heýkiren bar, bir gün hemle uran bar, hani olara biraz suw ber diýen bar. Olaryň bolýar biz bereli, ene bunça bize gaz bersin, suw bersin, emma tok bersin ýa, neft bersin diýip. Ene şular ýa gepleşilen üstü bilen şu Hytaýyň hegemoniýasy ýa diýdim zorluk emmesi ene Türkmenistana, şolsana bütün Orta Aziýanyň üstüne geljegi ana görünüp dur. Oturan ýerinde şekillendirýär-de. O Hytaý hiç açan uruş edip ýurt basyp alanak, men ýöne mekirlik bilen pişik basyşyna edip gelýär, ýuwaşlyk bilen. Berge bolmasaňa mene Guronda şu men pulumy gurulu harit menki, men özüm şonu dowam etjek, özüm ullanjak diýdi. Bollugy tor sen näme jogap berersin? Ya haýsy bir zat meselen bizim şol ýa-da Niýaz ýa Gurbanoğlu Niýaz döwrüne Hytaý kan rotaýdy diýjem ýok. Niýaz eme Gurbanoğluň döwrüne nezardan edilen ähli şu Hytaý bilen söwda ýa-da ogluny gol çeken dokumentler haýsy parlamentde arap maslahatlaşyly. Ya halka ýan edildi. Hemmejik zat ýapyk kapylaryň aňyrsynda iki çap gol çekilen dokumentler. Şoň üçin paral dogry aýtdy. Biz o dokumentleri ýa gol çekilen
şertnamalary ya boşnamalary biz ýani şu türkmen halk atla bergidar däl. Kime ol çakyp beren bolsalar o aýan edilmedik, halka aýan edilmedik sağlary gitsinler kim bilen gol çakışan bolsa şondan alsınlar. Biz şey diýip aýdyp biler. Lerini halkary tribunadı. Ene şo taýda bize ene halkary jemgyýetiniň gollawy hukman gerek bar. Suw meselesinde de şoň ýaly. Biz elbette biz bir şular ýaly bir ullukan baýlygyň üstüne oturan kijijek bir millet. Bizim zarymyz bar, zorumuz ýok diýilýän ene düşünje ene bize degişli şuň ku. Biz eger şu iki sany diktatory zorumuz bolman olsaň biz nädip Hytaýa zorumuz bolsun ýa Eýrany ýa ýene ha watandaşlar bir azajyk bir düşünjek bolum şu zatlar. Onun için biz diplomatiýany ullanmaly, akly ullanmaly we halkara guramaly we halkara güýçleri bil baglamaly. Başga bizim ýolumuz ýok. Ýoksa gitip gitmeli kartadan. Doğru. Almurada o yitip gitme sözüne arkaýynlyk bilen ýa-ni öwrenşi bilen başladyk. Ýöne bu ýa-ni öwrenşmeli bir söz däl. Düşündürmek üçin ýygy-ýygydan ulanýar biz bu sözü. Ýöne hakykatdan hem gorkunç bir söz. Göreşmeli olmaly. Yitip gitmejek bolsa göreşmeli. Halkymyz göreşmege mislenek, yitip gitmege mislenek. Hemme öz etmeli işin Hudaýa tawşyryp otdy. Ondan nädip mesele çözülsen bu tarap olmadı. O şeylere ýa-ni Halmurad aganyň aýdany meniň hem o başga üstüne ullakan goşjak zadym ýok. Suw problemasynyň Türkmenistana berjek howpy iň ýokary howp. Iň ýokary howp. Suw bilen bütün baýlyklaryny ine Taliban hem sömürüp biler bundan soň şonuň ýaly bir nemede. Şuýda bir ýylleşmiş sorapdyr ýa-ni dowam bilen dowam edip bilers baglanşykly bir soru. Ogan Eýran o çaknysyndan Türkmen hökümeti sapak almazmykan diýen ýaly bir soru, gatgy soru bu. Indi şeýle sapak däli sapak alarmy? Misal üçin bir däle sapak berseň, bir zatlar öwretjek bolsaň sapak alarmy? Almaz. Türkmenistanyň hökümeti bir däli al bir zatdyr. Ne sapagalar, ne özü bir zada düşüner. Ýa-ni diri we ýaşanok diýen ýalak bir ýagdaý bar bu taýda däl-de. Sapak alma mümkinçiligi ýok beýnansakda. O sapagy biz almaly. Ýa-ni Türkmenistanyň hökümeti almaly. Sapagy biz almaly. Bize öz gezegimizde alyp dursa we şu sapagyň bütün halka değişildigini şu taýdan elan edip dursa, jar edip dursa. Buna ýa-ni düşünseňiz, düşünmeseňiz ýa-ni dälilige salyp bar. Türkmenistanyň häzirki hökümeti halak ýa-ni goşadyrnak içindäki ýylleşmizem goşadyrnak içinde ýazypdyr. Şonuň ýaly bir dälilige salyp bilmedik sirany bolup gezip bar. Bolmasa da görüşüp gazanmaly. Ýa millet görüşen wagty gazanýar elmide, ama ine şu wagt Türkiýedäki saýlawy halk kimi isläni bolsa şol galýar-da. Ine şolam bolup dura. Bizde ine şolam ýok, şo mümkinçiligim ýok. Amrada. Yani hiç bir mümkinçilik ýok. Halkym gaty uzakda galypdyr, o üstümizden gaty uly zulümler geçdi. O ýa-ni 1000 ýyl töwerege üstümizden zulüm geçdi. Erbet bir zat. Yani şoňa garamazdan biz görüşüp biler ýaly ýagdaýda. Şeýle Halmurada o sapakly mesele mene şeýler akser edýän. Gatly dogry. Sine goşary zat ýokmy? Soň ýylleşimiz şu taýda bir neme ýazypdyr-da. Edil düşünmedim. Siz dogry ýasapsyňyz ýa-da ýaşapsyňyz. Iki söz hem gelip çykyp bilýär. Onda sebäbi suwuň iň gyt ýurtlarynyň birinde ýaşap şol suwu mugut içmegem haram bolardy diýä bolup bilýän bolsa. O haram. O Türkmenistanda şu wagt mugut içilýän suwlar hakyna sereseňiz haram sözüni men ulanmagy goýgeremek ýa-ni düşünükli bolmagy üçin. Ýa-ni haram sözüniň manysy gadagan diýmekdir, ýa-ni gadagan. Mysal üçin haram
bardyr. Meşhur Hıramov Türkmenistan'ı degradir etmäne iň uly goşan adam. Ine şonuň familiýasy hem ine şu haram sözünden gelýär. Ýa-ni Hıram. Ýa-ni haram sözüniň ibadathana manysy hem bardyr. Ýa-ni nemede de mescidi haram diýilýändir. Käbedäki mescide hakyky ady mescidi haramdyr. Biz Käbe diýip kän ulanýas. Onu araplar kän ulanmam ýören ok. Şeyler bir ýagdaý, oňa seretseňiz, ýa-ni Türkmenistanda suwumy ulanmak gadagan. Ýa biz öz dilimize geçiren wagt şeyler bir zat çykýar. Almurada o suwlu mesele. Doğru. Yok, atı doğru. Her bir zatın bir öz gymmaty var, bahasy var. O suwun bahasy var. Ne biz şu döwletde ýaşap otursan, daşardan, içeriden, töwerekden iki pil gatsaňam suw çykypdy. Ýöne şu öýüňe alýan agyz suwuň üçin ay tölek edip oturýar. Her bir zatın gymmaty bardy. Bize bolsa şu kanal suw engeretdiler islan adam böweden açýardy kenaryny suw özüne ýana sos bilen çekip alyp mellegine oy tognam suw borup otyr ýabyň ugrundan. Näme kiminki hökümetinki ýa döwletinki hasapsy. Kim bilýär kim görýär. Ana hasapsız bolsa ene hasaply döwür geldi. Muňa näde öwreşmeli halk. Bir tarapdan bardy mesela. Son Halmurada bu soram gönü size geçireyin. İran täze Türkmenistana ýa-ni Sumbar we Etrek derýalaryna, onsoň Hazar dengizine akar mı diye. Ýa-ni umuman täze Türkmenistana gelinen wagtda İrandan gelýän o Etrek Sumbar derýasy Hazar dengize täzeden akar mı diýip soraýar. Yuridik terden çözüp bilir. Näme üçin? Onu maýdaly şutaýdy. Sebäp biz Niýazowy kanuny prezident hasap edemler hiç şaşan. Oňa da dogry suwutnamalar bar. Demek Niýazow İran bilen Rafsanjany dogany bilen näme gol çekişen bolsa bular hemmesi ol aratanlaky öz gol çekişen kagazlary diýip aýtsagan bar. Häzir täze Türkmenistan gurulanyny onu biz barça dokumentleri kaldırmadı. Näme esaslan? Näçe möhletlerin? Näçe pulu satyp durany niýat? Ya peşkeş beripmi? Beren bolsa näme üçin Kaspy deňiziniň ekologiýasy zaýylandy? Şu Etrek derýasy bardy birji minut ýurtdaşlarymyzyň üçin sowy. Şu Etrek derýasynyň ol esasy şu taýda ullanjak bolsa, Etrek derýasy Sumar bular Sumara biýan gargala tarap patga bir Etregim emmeden Gyzyl Etregiň üstü bilen Esenulda şonunun Agri Kaspy deňizine goýulýar. Ýöne şol Esenul tarapdan bärik çekilse Meşede Mesaryan ýa-ni çekiligi diýip olum subtropik raýon o taýda milyonlap hektar yer bardy. Şu taýda özleşdirilse entek şu ta paxtada ekilmedik yerlerim şorlanmadyk ýöne suw ýetene. Ene şol Etrek derýasy açylsa şu suw rejeli ullanylsa ýa Israil tehnologiýasy boýunça onu biz bu ýalyny o hojalygy önümlerini alyp bilirdirli önümler. Şu taýda hatta şol ýa biz limon ýa-da şol limony mösürlýärdi men bilýär Gyzyl Etrekde. Indi şonu biz ýerine barlamaly, görmeli, näme esasyna, näçe möhletden gol çekil. Ondan İran hökümetini biz notoradyr. Ya gepleşge çağırıp ine şu diktator Niýazowyň döwrüne siz bilen edilen söwda baglaşylan şertnama şoňa halkymyzyň parlamentiniň hiç biriniň dahilli ýeri ýok. Şoň üçin şu şertnamany ýatyrýar. Ben de açında suwu goýbaryň dawa turmaly. Turjak bolsaňyz onu biz halkara suwduna ýüzlenir bu mesele boýunça. Bolu ine men bilýänim şu şeýdik mesele çözülmeli. O biz okuma bu jalp İranyň üstüne çözüp bilmersen. Yo düşünşmelidir ýa-ni ine näme üçin düşünşmeli diýen sapara ine Ýewropa düşünşüp Ýewropa birligi döretdi orta. Serhedem ýok, hiç adam ýok, suw problemasy hem tebigatyň içine de garşyp ýören ok. Yani sövdasyna da kanunlara biri bilen çaknışan ok. Ben bezat saat ýalyk işläp dur. Şo ýagdaýa getirip bilmeli bolsa şonuň üçin ýa-ni diplomatiýa iň dogry ýoldur.
insanlyk üçin. Ýene bir gaty sora bar. O suw mut ulanmak gadagan dogry o ýene ol puly ýöne ýa-da o ýöne ol puly kime bermeli? Ýani suwun pulunu diýär-de. Gaty bir sora bu. Suwun altyapysyny yapanym ýa-da o babar aplamy diýär-de. Umumyň ýurdun başynda turup hökümete mi diýen ýalyk bir soru. Indi şeýle bir zat bar. Bu meseleni el almak üçin beýleki ýurtlaryň başyna gelen bu ýagdaý suw problemasyny. Hem suwu öýlere ýetirmek üçin hem şu öýlere ýeten suwun o dowamy gelmesi üçin pully ýagdaýa geçirilen ýerler bar. Bu esasen hem Afrika ýurtlarynda birem Latin Amerika ýurtlarynda alınıp barılan işler bular. Soň yine halmyrada şeýle bir neme edýärler-de. Bir suw bar. O suw ýöne döwletiň öz kadrlary, öz resurslary, o güýji ýeten okşa suw her bir öýe alyp barmana. Soň muny başga bir firma berýärler. O suwun nemesini ýöne men o Türkmenistan onuň ýaly ejisi o bolar diýip o pikir edemek, ýani güýçlü bolmaly. Biz şeýle güýçlü bir Türkmenistany gözüňize getirýäs geljekde. Buna o döwlet el bilen etmelidir. Suw gaty möhümdir. Suwa pul tölenende de birinji suwun tygşytly ulanmak üçin o pul nemesi täsir edýändir. Soňam şu suwun öýüňize gelip durandyr. Daşary ýurtda, Ýewropada, Amerikada, Türkiýede ýaşaýan ýyldaşlarymyz bilýändir. Suw ýylda bir gezek, iki gezek kesiläýmese onuň daşynda suw aňsat kesilýän däldir. Şo kesilmeýänliginiň sebäbi siz pul töleýäňiz. Şu sizden alınan pullar bilen şu suwun altyapysyny neme diýär? Aslında bir salgyt görnüşli o pul tölenýändigini aýtsak ýalňyş hem bolmaz. Ýani suwdan ullakan peýda görülen okýar. Suwdan gaty az prosent peýda görülýändir. O gelen peýdalar bilen hem ýani elmydama suwun altyapysyny täzeläp durmaly suw. Neme turbalary onu bunu zaýalap bilýän ýa-da çaltyk bilen çalışmaly bolýar-da nemelerini. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. O suwun altyapysyny o meniň demem o döwlet el bilen edilmelidir. O tölenen wagtda ýene döwletiň demesine tölenmelidir. Ýani elektrik bilen o gazyň geçiricilik nemesi bu demelerde bolup biler. Ýani şahsy, özel karhanalarda bolup biler bu iş. Halmyrada ýene siz nähili töleýäňiz suwuňyza? Suwuň içinde ýaşaýaňyz diýip aýtsak ýalan bolmaz. Şonda da suwa pul töleýäňizmi? Söýäň daş döwri tokaý bilen suw arasyny ýerde bir gowry ýerde owa bolaýmady. Durşuna suw elbetde töleýär. Her öýüň içinde şo suwun gelýän uly turbasyny ýani hasap şöçügi dur, aýlap dur. Näçe kub metr suw alyn. Onuň aýda bir uly bolmadyk meşwerde töleýän, onuň ýylyň ahyryna umumy alyn suwuny çykarýardy. Oňa şo tölegini aýrýar, onuň näme ara tapagy bar bolsa üstüne koşup bir gezeklikçe soň 13-nji gezek şol ýemän töleýärdi. Gelen faktura. Eger tölänim köp bolsa, ulananyň az bolsa, onda tölen puluny ýylyna aýtyp berýär bir bölüm. Enes bärde şeýle. Agustus hökmen töleýär. Agustus ýa çok hojalyk üçin öýde ulanýan hemme suw, şo turba bilen gelýän suw hemme töleýär. Doğru. Soň biziň nemämizde ýani şu tölenmeli, töleg diýen sözi eşden wagty birler hökman peýda görýärmiken diýip pikir edýär-de. Ýene suw meselesinde tölenýänligini sebäbi peýda görmek däl, o taýda suwun birinciden tygşytly ulanmagy. Misal üçin suw az aldykça bir ýurtda şonuň bahasy o gymmatladylýandyr. Näme üçin o ulanmagy azalsın diýip. Misal üçin azalsın diýende de o azrak suwa düşýän ýene manysynda däl. Gereksiz ýere o suw açyp goýaňok. O çaltyrak ýapýan işiň biten wadyna umuman o ünsli bolýan.
gatul täsir edýär. Ýa-ni şol pulun demesi suw tyşyt ulanmana. Onsoň ýa-ni gaýşmaýaly altyapy meselesini dowamly aýakda tutmak üçin edilýän bir zat bu. Şu ýerde bir zat bar da temeli. Şol meselede näde tölenýär, näme dili aýtdym da ýa-ni şotçuk dur diýip suw üçin Türkmenistanda ýokdur şol zatlar. Bu. Emma gaz üçin töle hasat maşyny bar ýa elektrik üçin. İşte şu hasat maşyny ýa şotçuk. Şol ýaly suw bardy. Bolly bu torda ýetgeşik zat ýok otaýdy. Şu suw esasy öýe girýän turbaň üstüne şol şotçugy dur. Sonra son hasabyny ýazýan şu ýylyna başlanan 30'dan başlanan bolsa ýylyň ahyryna 630 bolsa diýmek sen şu 600 kub metr suw ulanypsyň mesela. Şol bilen bir ýylyň dowamy. İlleşme sowa bir sorapdyr hany dogry okajak bolan o mar halkynyň suwa iň mätäç gatlygy suwsuzlygyň düýp sebäbiniň nämeligini ýa-ni nämedigini hakynda jinnek ýalan düşünjesi bardyr öýdemok diýip hem pikirini aýdýar hem siz nähil pikir edýäňiz diýär. Bunu mar halkynyň nemesini bilmek üçin şo taýynyň bir demografiki, antropologiki, sosiologiki, işi, gücü, kazancı, şo zatlary hemmesini jikmejik bilmeliler. Yani bunu daşyndan seredip bir zat aýtmak gaty kyn bor. Yani bu umumy Türkmenistanyň nemesine el alanmakdyň suw hamala ýok bolup gitmejek ýaly ýa-da Türkmenistan dargamagyň nemesine geldi-de eşiğine. Dargamajak ýaly şonda da edip ýaşap ýörler-de, ýani öý gurup Türkmenistana bir giden gymmat çykdyjylar edip öý gurýarlar. 5-10 ýyldan soň o taýda ýaşap boljakmy, bolmajakmy ýene o soralýandygy ýok. O suw meselesi hem şeýleräkdir. Bu Türkmenistana alanda halmrada men velayetler aýratyn häsiýetleri bilen düýpli bilmän soň bu mesele şeýler aksir edýän. Dogry, bu ýeme ýurdy sökönmeler diýende Türkmeniň bir nakaly. Şo ýurtda ýaşan adam, jemgyýet içinden öwrenip bilen adam bolmasa, o daşynyň oturup plan welaýatyň halky beýledir diýip aýtmak gabahat iş bor. Ýöne aýdylmazat esasan şu taýda şunça milyard pul çıkarıp Aşgabatyň bedegine beýik binalara gurdular da 10 mäşgatly jaýlary, mihmanhanalary, suw çuwdurumlary aýgarad gurulmadyk zat ýok. O akylly şäher diýip akmagyň gurduran bir şäher bar o taýda. Eger-de şu mahal amy derýän suw kesildi, şu şäherde it tuşam ýaşamaýar ola insanmyşyn. O jaýlary suw nerden gelmeli? Suw ýok. O gelýän çölü derýa, çölüň ýa çeşmesi bilen Pöwrideden akýan suw kime ýetjek o taýda? 2 tane owan suw urma ýetene. Olu tordy. Onsoň biz näme görüňe diýip berdi? O yer astyna eskawajlardan alyp bor, o nähili ýeme bilen çykarmaly ony. Nerelere getirmeli? Nädip onu çuwdurum edip ýokary çykarmaly nähili nasoslan güýji bilen. Bu kun şol ullanylýan suw ähli şu kanalyň suwy, Garawun kanalyň suwy, ýa derýän suwy. Bolly, aşgabatda artykmy suw ýok. Bäherdeniň suwy bardyr. Bäherdeniň çeşmeleri bar, ýa-ni skwajanlary bar, o arşmanyňky bar. Olar şol milleti ekleme olan suw bardyr. Ýöne meýdany ekiller üçin olar kanalyň suwyny ullanýar. Emma aşgabatda ýokdur. Mawa. Näde biljek? Mawa. Türkmenistan üçin suwy kup tölense gowy bolar diýär. Suw hawa kup hökmünde hasaplanýar. Onuň ýa bulu meçherdäki nemeler barur. Şoňa görä de neme der. Sonra bizdäki jenaýetkar topar indi Talibandan goranmak üçin günwatar ýurtlaryndan kömek sorap bilermi? Soramana awraý ýüzi galdymy? Ukraina 40 günden soň kömek gelip başlady. Biz 40 gün
diýrelip bilmermi diye. Umuman o sonra düşündüm men. Türkmenistan o gün vatar yurtlarından bu ömründe kömek soramaya, kömek soramaldığından bilmeye o zatlara ýa bir däliğini gözüňize getirin. Elmydama Türkmenistanyň oşadyrma içinde hökümet diýip adlandyrylýany bir däli diýip pikir edin. O däli o kömek soraban bilmez, o akly öredibem sapak çykarban bilmez. İşlerden neme yok bu meselede daşky nemäniň faktoryň o Türkmenistana nähil täsir etse Türkmenistan şoňa göre şekillenip gelip dur. Ýa köp müň ýyldan bäri ýa-ni şu müň ýyly o düşünjek bolun ýöne ýere aýdam ýok. Bizim o başymyzyň belalary müň ýyl mundan başlady. Ors bilen bundan soňra kim bilen dowam eder? Biz özümüz bilen dowam edermi? Öz ihtiýarlygymyz ýa-da öz ihtiýarlygymyz ýene başga biriň eline geçermi diýilen ýagdaýda. Bu şeýle. Almurada şoň ýaly pikirim meniň. Doğru. Başka näme soraw barkym? Soň o ýene şo ýanka meňde soraw, o Çin Türkmenistan Talibandan gorarmy diýip bir soraw bar. Gyzykly bir soraw. Indi şeýle bir zat bardy. Häzir seretseň Orsiýadam o Türkmenistan Talibandan gorap ýör hamala. Ol şeýle bir zat bardyr. Ine seni o pelançadan gorap ýörün. O şonuň üçin maňa hormat goý diýen ýalak bir neme döredýändirler. O ýam ýa Hytaýyň özüni alyp barşyndan hem görülýär. Ýa howpsuzlyk meselesi diýip çağırandyr. Geçenki neme sammitde 18-ndäki şul aýyň 18-nde bolan sammit boldy. Hytaýda Orta Aziýa ýurtlaryny jemledi. Şo taýda howpsuzlyk barada. O gurrun gitdi. Ine näme üçin gurrun gidýär? Size o suw meseleňiz bar diýär. O buna aýdandyrlar hökmän suratda. O düşünen däldirler ýani olaram. Bizimkilerim bizimkiler diýänim Orta Aziýadakylaryň hemmesi hem. Ondan soň o Taliban problemaňyz bar. Ine bu zatlar üçin howpsuzlyk nemesini döretmeli diýilen ýalak bir neme orta atýarlar. Indi bu näme diýmek bolýar? Hytaý ine bir tarapdan Talibana gollaw berjek beýlek tarapdan hem ine siz Talibandan men goraýan diýjek. Orta Aziýadaky ýurtlara da şeýle bir neme oyun oýnaljak-da. Ýönekäý bir oyun. Bunu bizim jemgyýetimiz Orsun oýnap gelýän oýunlar düşünen okdular şu günlere çelle. Orsun özü dargap giden soň düşünüp başladylar da. Ondan bäri neme däl, Almurada şeýle. Yok, atı doğru bellep geçtin. Yani Hytaý gelip Türkmenler gorar diýen pikirden özüme hakykati uzakda sebäp olara diňe bizim ýerüstü baýlyklarymyz gerek. Halkam gerek gel, hökümetem gerek gel. Şo hökümet diýilýänem şol diýen buýrugyny ýerine ýetirýänçä gerekdir. Gerek bolsa erti ene şol Hytaýla durmuşa çykan Türkmeniň adamdan getirip Gurban Gulyň orna goýsa oturursyňyz da başga näme diýjekler bu? Ýöne o diňe bizim baýlygymyz üçin gelýär. Ol halky gorar, ýa Talibanyň garşysyna durur, ýa-da ol bizini Eýranyň gorar. Ýok, o diňe öz bäsbitlerini gorar. Ilkinji orta bizden gorar. Aýdanaga näme üçin ol demesine ýa Gurban Gulyň ogluny aýdana dogmasyna. Sen o taýda milletiň 60 götermi demede bir Türkiýede zahmet çekip getir şolary Türkmenistany men zawut fabrik gurup beri goý öz ýurduny işläp ýaşatyrlar, çağırar köpersin, durmuşy gowrunsun diýip agdyna ýakasa çykdym şolu. Çykmanjyk geçer. Olar sebäp halkyň dargany gerek şo topragyň üstünden. Ýaşap oturan halk gerek gelip men hem ýyllar çögede gaýtdym. Ýurtda şo düşünäňiz. Gurbanula da gerek gel, oğluna da gerek gel. Şu Türkmenistan'ı çapavlap oturan daşky içki döwletden hiç birine de şu toprağın üstünde yaşap oturan halk gerek gel. Olu öz kampanyaları bilen şu toprağın ganyny soruyor da ganyny diýdim baýlygy. Bolly ýeterli. Almurada Hytaý hawa gollaw berse, o Hytaýyň gorana garaşmalymy diýär. Ýa-ki
gollaw, goraw meselesiniň özüne seretmeli birinji Hytaýa seretmeliler. Ýa-ni gollaw, goraw şertleri ýa-da şonu ortağa çıkaran ýagdaýyň özüne düşünmeli. Ondan soň o gerek bolsa o alban bilersiň. O aklyň yerinde bolsa, ýa-ni däli bolsaň tapawdy ýok da. Hytaý bolar. Ýa-ni Taliban ama o Hytaýyň nemesine yerine ýetiripdiler funksiýasyny. Däli bolmazlyk gerekli bu taýda. Şeýleräk bir ýagdaý. Başga häzir şu wagt bir sorak göremok, illeşler o soraklaryňyz bar bolsa. Soraklaryňyzy ýazyp durberýän. Ine Türkiýedäki ine saýlaw barada da bir azrak gürrüň edip geçeli. Halmyrada komentariýamyz bolsun. Türkiýe ine ýene öňkü näme dowam etmäne karar berdi. Türkiýanyň halky karar berdi muňa. Şey diýip aýtmalydyr, saýlaw boldy. Bizim bu taýdan çykarmaly netijemiz ine türkmen halky hem bu gece has ýakyndan izarlady Halmyrada saýlawyň nämedigine. O näme nädip saýlaýarlar, nädip o jan çekişýärler, iki tarap bar, iki düşünje bar. O hemmesi özünkiniň bolmagyny isleýär, öňe sürýär, gazanmak islediler. Netijede ýene köpçülik gazanýardy, bir demokratik bir saýlaw näme şeýlerek bolýar. Türkiýe bundan soň nähil bolar, onu hemmemiz bilelikde görers onu. Dürli zatlara aýdyp bor, ýöne bu aýdylan zatlaryň hemmesi dogry gelip gelmejegi näweldir. Sebäbi islendik ýagdaýy gidişine ýütkedip bilýän daşky ýagdaýlar bardyr. O daşky ýagdaýlaryň hemmesini öňünden görmek ýa-da bolup duran wagtdan görmek kyndyr. Şonuň üçin häzirki görünýän zat o Türkiýanyň ykdysadyýety, o gürrüň gidýäti saýlaw bolmasyndan öňem sebäbi şeýle bir zat barda. O gazansa şeýle bolar, bu gazansa beýle bolar diýilen o düşünje çykýandyr. Demokratik ýurtlaryň nemesi häsiýeti şeýle bolýar. Ine häzir Erdoğan bilen dowam edýär Türkiýe. 5 ýyl dowam etjek. Ykdysady ýagdaý hemme zat mümkinçilik berse, eger ykdysady ýagdaý çöküşe geçse, täzeden saýlawa gidilýändir. Kanun boýunça hökümet işini başaryp bilmese, o ýene saýlawa gidilýändir. Bilemjok ýa-ni nähil boljakdy, ýöne hem daşary ýurtdaky nemeler prognozlar diýeli, maglumatlar ýa-ni çaklamalar. Hem ýurdun içindäki çaklamalaryň köpüsinde Türkiýanyň ykdysady ýagdaýynyň gowy bolman biljekdiginiň gürrüň gidýär. Ýöne buna ol bir öňünden o çaklama ýuwaşlyk bilen görersin. Türkiýanyň içinde 1 milyonyň üstünde, belki de 2 milyona ýakyn türkmen ýaşap ýör, gazanç edip ýör. Biz bu zatlary öz üstümizde duýarys. Şonuň üçin kendime der. Türkiýanyň saýlawy ýene nämes bilen halkymyzyň gyzyklanýanlygynyň hem sebäbi şol bärde gazanç edilýärdi. Burada ýurdun içindäki deme şu daşary ýurtdaky esasan hem Türkiýedäki gazançyň hasabyna ýöräpdir. Şonuň üçin gyzyklanýarlar bu zada. Ne şeýle Almyrada meniň komentariýam. İlleşlerimize o kän soramady ýöne möhüm bir zat aýdyp geçmeli. Şonuň üçin gozadym. Doğru. Bu meselede men görýän ýeke zadym, olamşa gynançly tarapy o halk özüne gerek kandidaty saýlýar, o barada gürrüň ýok. Bu saýlawlar geçdi diýýäňiz, men monitorda edemek belletini erti aýdyrlar da. O näme resmi nemesine erti aýdýarlar. O kim gazananan bolsa o Türkiýe halkyny biz gutlamakdan başga alajymyz ýok. Haýsy gelenede ýöne bize şol Türkmenistana wähbitlisi boljakmy ýa ýokmy diýen mesele ýurtdaşlarymyzyň öňünde durdy. Her kişi ağıran yerini tutar diye Türkmen bizim hem ağırlı yerimiz. Yani şu Türkiye'de şu mal zahmet çekip veren migrantlarımız var. Olan durmuşu geleceğine ahil var. Sen aydıp verdin, hani onun katı akıllı çıkış ettin, şu iktisadiyet barıdı Türkiye'deki yağdayla barıdı.
Kemeylany men ýurtdaşlarymyzy şu meselede ýene bir gezek şu seniň çykyşyňa gönükdirmekçi bolýan. Ýene bir gezek alyn dinlen şu taýdy. Hemmesi jekmejigini aýdylan. Ýöne men şeň iň gynançly tarapy Türkiýanyň halky ýa milleti iki bölündi şumaga. Kim lalsın 50 kalsın 48 alsın 45 alsın iki lager boldy. Garşylyklaryň lager. O Ýewropa döwletlerine garşylyklaryň lager elmedamam demokratik institutlaryň üstü bilen azat erkin mediýanyň üstü bilen sorag jogap bilen çözülüşip dururdy. Emma bir ýanky bizim musulman döwletlerimizde ondan şu reali bir güýç bilen hakimiyeti talap edilýän döwletlerde ýa dolandyrylýan awtokratik ýa diktator kuruluşly döwletlerde bu zatlar milletin dogry bölüşüni emele getirýärliginiň alamaty bolupdy. Bularyň üstesine de ene ykdysady krizis bilen mene gerdenine basyp tutur Türk halkynyň. Üçüncüden ýa sosial mesele boýunça ýa yer titremeden soň öýsüz agdardy galan millionlarça maşgala. Bularyň daşyndan ana enne ýa-ki ýemeden Suriýadan gelen 4-5 milyon ýyla Iranyň, Owganistanyň, Türkmenistanyň beýlik döwletlerden gelen iş migrantlary. Bular näme etmeli? Ine şu problemalar men alada goýan meseleler şular. Ol kim ýeňdi, nähili ýeňdi, bäş güne hiç bersem şolaň ýurdu düzeltmejek biz şuna düşnükli, ýöne salgyma onanyat ýa gowalyat diýsen o başga bir. Şonu aýdany. Owa, hangrada bu ýagda şeýlerek illeşlerimizden o soralar. Owa soraq şeýle BRICS hakynda näme diýip owa bilýäňiz diýä. BRICS'in içindäki halklaryň o köpüsi ýa-ni ýurtlaryň diýen halklar diýsek ýalňyş bolýar. O ýurtlaryň köpüsi ýa-ni totalitar ýa-da awtoritar demokratik bolmayan ýa-da dol demokratik bolmayan ýurtlardan beýdana gelen bir näme ýa-ni öz aralaryndaky bir ýa-ni arkalaşma ýalap bir zat gözüňize getirin. O hakykatda nähili işler etjek, näme iş edýär, o şu wagtdaçyl ullakan bir täsiri güýji ýok. Ýöne öňümüzdäki ýyllarda bolup biler, näme üçin bolup biler diýen sebäbi dünýä şu wagt açyk aýaýdyň bir iki bölünme nemesine dogry gitdi. Bir tarapda demokratik bolan ýurtlar, beýlek tarapda da totalitar ýurtlar. Ýani erkin halklar bilen gul halklaryň arasynda o dolu bir ýa-ni aýyl-saýyllyk boldy. Şoň arasynda söwüş gitjek. Ýa-ni söwüş diýän o kanly söwüş gözüňize getirmek. Soğuk söwüş ýalak bir näme ýagdaý boljak. Öňümüzdäki ýyllar şeýle. O halmyrada ýa-ni BRICS we Braziliýa, Russiýa we ondan soň näme Hytaý bar. Näme Günorta Afrika, soň ýene bir ýurt bolmaly, haýsy ýurt ol? Indoneziýa bir ýer bolmaly, ýalňyşmasam. Şonuň ýaly ýurt. Olar hem bir aýakdan hem hereket edýän ýurtlar o taýda Ýewropa döwletleri ýa bir aňyruja bir halklary bir peýda berip biljek döwletleriň birleşmesi däl. Olar öz içki meselelerini çözmek üçin halatda öz peýda üçin hereket edýän döwletler bolup durdy. Egerde buların birleşmesi Ýewropa birleşmesi ýaly bolan bolsa milletler, döwletler öz arasynda şerhetlerini açyp ýa-ni hareketler, adamlar erkin ýa-ni göçüp gonyp haret gatnaşyp bilýän bolsa ondan başgaça bolardy. Ýani o taýda olan birleşmeden biraz ýetgeşigirek. Şol garşylyklaryny ýa-ni olar şol gün mater döwletlere garşylyklaryny bir zatlary özleri döredýär. Ýani şol. Ulu Owganistan ýa-da Ulu Horasan o proýekt barada näme pikirler bar diýä Almyrada. Bu Talibanyň häzirki ýa-ni söz uruşundan hem bunu görse bolýar. Biz basyp alars, näme ders, eýders, beýders diýen ýalak sözler ulanýandyrlar. Sebäbi bu ýa-ni
Musulman ideologiyalyk ýa-da kellede pikir edýän adamlaryň basyp alma nemesi elmydama bardyr. Yetişen wagt şey edip yetişýär. Basyp alma, dini ýaýratma, dini alyp bir ideologiýa bilen yetişýär. Bu aňyrsynda şol bar motivasiýa berýän. O Horasan bilen çäkil däl olara galsa bütün dünýäni almakçy. Yeme Türkmen oğluydum sonra veren nasıl var sonra için yana şol yeme bir proyekt kan dünyada. Bilen bir proyekt yani kimin aýdyp berdi kim güýji daýanýan bolsa ine şolun çykarýan projekti ine biz Uly Awganistan döreders ya terkedimiz giňeldir. Ana şu Horasan mene şoňa içine girer. Ol orta asyrdaky ol ýanky bir kerwan gatnaşyklary bar. Ana şu durmuşy gözüne getirip diýen bolmaly. Biler 20-nji asyrda döwletleriň serhetleriniň miýdemizligini görkezden atmaýa halklaryň özleri goşuljak mana ses berip kim bar şu regiony şu Horasan proyektine goşuljak ýa-da şu aýdy şey bolmady zatlar. Ýoksa bara teklif edilen proyekt almy. Ana bir döwür Nabucco proyektini hödür etdiler. Kaspy deňiziniň üstünden Türkmenistanyň gadyny nebetini Azerbaýjanyň ýa-ni Türkiýeden Ýewropa çykarmak bar. Ama alaşdymy? Ýok. Orset oňuna böwet basy. Ya ine TAPI proyekti ýa-ni Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan proyekti emeti. Turbo ýoly, gaz turbosy. Ama alaşdymy? Ýok. Proyekt kan, ýöne olar hökmen bolar diýip umyd etmek ýa onu çekilmek ýa eýmenmek gerekkä. Eger bizim göwnümizde ýaramaýan bolsa diýmek şoňa garşylyklaryň bir hili işler geçirmeli pikir edýänler. Ýöne biziň döwletimiziň ýa-da özleri hökümet diýip atlandyrýan toparyň eden bir iň uly jenaýatynyň biri öz döwrüne ýagny şol SSR ýykylanyndan başda geldi däbi. Gün matar ýa-da Ýewropa döwletleriň şirketleri geldi, biznes strukturalary geldi. Döwletler ara gatnaşyp saklajak, söwda satyk zawodlar, fabrikler guruljak. Şolaryň hiç birine ýasy ýol bermedi. O taýda olaryň hemmesi kanun boýunça işleýän döwletlerde. Çykdyjyna kanun boýunça etjekler, girdijiňem kanun boýunça aljaklar. Näme tölemeli bolsa salgydyna төлejekler. Wessalam. Ýok, bular halkara maşenlikleri gözläp başladylar. Türkiýeden esasen taparlary, Iranyň bir bölegi ya ine bir orunlar dünýäniň dört künjüne Ýewropadan bir kysanyň tapdylar. Hana Fransiýanyň buýuk firmasy ona mene maşenlikler schemasyny işläp Türkmenistan näçe milyonlaryny alyp gitdi olarça ýyllarça. Ine şu wagtlary gurnan üçin biz iýdili ýa-da bir arasy işleýän şirketleri Türkmenistany ornaşdyryp bilmedik. Şoňkun pikir edip görüm, Germaniýanyň Mercedes zawody diýip aýdýarlar. Şol bolsa Türkmenistany işläp duran bolsa, ýene de Kanadadan, Amerikadan ýa Belki Britaniýadan bir topar karhanalar Türkmenistanyň 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl işläp oturan bolsa Türkmenistanyň üstüne sürüner. Şol döwletler öz şirketini, öz bähbidini goramazmy Türkmenistanyň çäginde? Elbetde gorar. Ýöne şol gün matara ýa-da Amerika gorarlyk näme bar Türkmenistanyň içinde? Şol ilçihanatyň ilk togly jaý diýmesen başga hiç zat ýok Awtaýda. Goýmadylar, etdirmediler şonu. Ýöreýte gurnulan oýun şu Türkmen halkyny yer ýüzünden ýok etmek üçin. Ene niýasyň eden uly jenaýaty, Gurban Ulyňa eden uly jenaýaty. Bolug oturdy, hany häkimet ýurt köçede ýaty. Şol üçin bollanýarlar. Halkyn talap eden hak hukugyny gerek geldi. Gerek bolsa näme görüşen zat bilen sonra orta çykdy. Ene bar mesele şu taýda. Doğru. Almurada. O dowam edeli onda. Putin Moskwada Orta Aziýa prezidentleri bilen ýygnak geçirdi. Ekonomika forumu diýip 25-nji maýda şol barada gürrüň bersen Almurada diýär. O men düýpli izarlamadym onu. Almurada. Men şu habarlardan aýdylan zatlardan eşdenim bilenim, deňeşdirip görenim bar. 25-nji maý ýönekä ýere çykan atdy bu mesele. 18-nji maýda bilen ählisi hana Hytaýa çagyryldy. O taýda gerek zatlar
Yük, Oyundan yük bu taydan çekiyor, bu taydan çekiyor meselesi. Şimdi galanjatyna mene hytaç Orsiýet çagyryp o taýda näme gorçakdyň galandan maňa bermeldiň ýaly terde bular ýygynyk geçirdi. Ykdysady forum diýip Orsiýetde ykdysadyýet galym. 10 san saksýan girdiler 11-nji ýolda. O näde örgünni gorçakdyň bilen ak. Ene diýmek o da göre metbugatda çykyp durdy. Ene ýa-ki Orsiýet o emäň bir Gazagstanyň üstü bilen esasan şol ýa-ki bir qadağan edilen haritler var Orsiýet üçin. Gün matarın geyri. Şolar aýlawly ýoldan Orsiýetde Gazagstanyň üstü bilen ýetirýän eken. Ol Türkmenistanyň uğradylýan ene paratlar boş geçip dur gördük onu. Hani ok yaragy Türkmenistanyň yaragly goşunyny ise tehnikasy olam ýok diýmek olam Orsiýetde uğradylar. Iranyň üstünden geçip dur ana bir topar haritler Türkmenistanyň üstünden ýa-da Kaspy deňziňiň üstünden näme Amerikan razwedkasy körmüyor görün akma Ýemende tutulan hartadaky patlaýjy jisimlerim Türkmenistanyna gapgarlan zatlar. Ne onsoň bir döwletler näçe edip işläp durka indi galanjasyny elinden aljak bolup Orsiýetden edip oturan. Ýene maýlan dolap taýak bize degjekde Türkmenistany ýa türkmenleri. Ukraina da hani bugün erte uruşda ýeňi şadansa borluq oturdy. Oradan sanksiýalar başlar. Hun tölemeler, muz tölemeler, bolun şäherleri ýykyldy, ýumruldy. Şo taýda Türkmenistan hökümetiniň goşandy barda şo weýrançylyklarda ýa adam ölümleri. O söwüşçilerim çykar şo taýda. Kim näme edipdir? Haýsy tarapda söwüşip? Mesela onu biz şu mahal bütün dünya bir daralıp bir öýüňçi ýere geldi. Kim nämetde görünüp dur. Şeýle görünmese kosmosdan görünüp dur. Biz görmese kana habar berip durlar. Müň ýerden bir güne dinläp geçtiň bollugy. Şoň üçin ýa-ki soragyň şular ýaly jogap watandaş Putin'in orar görkezmanmagy üçin Moskwa gitdiler. Ya Türkmenistanyň ykdysadyna kömek bolsun diýip adam çagyrylýar. Doğru. O hamrada şu ýyldaşymyzyň ýazan zady gaty gowy şonu okaly soň soraglary dowam edersin ýa-ki Hytaý kömek berse o goldaw berse kömegini almaly diýen ýaly neme bar. O garaşan jogabymy aldym. Ýene bir goşmaly zat biziň bilimli bilmeli zatymyz o bizi diňe biz halas edip bilers. O hemme zat öz elimizde. Olam diňe eýitim bilen bolar diýe. O ýa bizi halas edip biljek diňe biz ýöne kömek dogry ýerden gelse alyp bor ine Ukraina kömegi bir näçe gün watar ýurtlaryndan alýada ýa Ukraina misaly ýa bizim Ukraina ýaly bolmaly diýilen manyda düşünmäň. Ukraina değişli öz başdak bir misal bu. Ukraina ine o kömek alýar ýöne halas bolýan ýene özleri özüni halas edýär. O ýaragy sorap almak, ulanmak, görüşmek bar. Ine türkmenleriň eline ýarag berse de diýeli. Ýa-ki görüşip biljekmi? Biz bilemiz ok onu. Barlap görmeseň o bilip bolmaýar. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Soň ýene bir ýyldaşymyz ýazypdyr. O öz ýurdunda saýlaw bolan ýaly begenýärler bizim türkmenler diýe. Erdoğan gazandy diýip diýe. Begenýärler näme şeýle bir pikir öýredýärler-de bizi o hökümet çalışsa Türkiýede çykaryp gowurlar diýip. O men geçenki çykyşda da aýtdym. O men türkmenler çykaryp o gowjagyna neme demok, hökümet çalışsa gaýta wizanam aýyrar diýip o pikir edýän. Şeýle bolmaz şeýle. Şu wagt boljak zat ýene de şu öňkü aýdan o näme aýdaýyn pikirimi. Türkiýede zatlar ýa ykdysady ýagdaý agyrlaşsa, o agyrlaşar diýip aýdýarlar. Onam ýöne wagtyň geçmegi bilen görür. O agyrlaşan ýagdaýynda türkmenleriň özleri taşlap çykmaly bolýar. Soň häzir Russiýadan bir gapy açjak bolupdurlar. Onu taýýarlyk görýärler. Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy agyrlaşdykça Türkmenistanyň içine gitmek isleýän adamlaryň talaby gitdikçe artýar bu wagtyň geçmegi bilen. Onu görüp dururuz da biz hem.
Soň o Türkmenistana baran adam Türkmenistanda saklap bolanok. Olary o gelip bir ay o diýince alyp Orsiýada uratmaly işlemän, gazanç etmäni. Şoňa taýynlyk görülýär halmyra da o türkmenleriň o kiçiräjik bir psihologiýasyny gurrun etdik häzir. Yemine şol Orsiýada uradylýar ya uradyljak diýen pikir men doli bolýan sebäp barlygyny bilýärne. Sebäp Orsiýada şumal işi güýji tanap. Sebäp Özbegistanyň kılar, Gazakstanyň kılar, Kyrgyzstanyň kılar şol gary işlerine çykyp gitdiler-de. Ondan öz milletini ona goly adam terk etdi ýurdy. O enne şu Orsiýa şolary nerede işletmekçi bolýar? Birinciden gary işler, ikinciden Ukrainada akadylýar, ama o täzekleriň sürlendigini şu tak 36 adamyň ýemesini taryhyny ana Azatlyk radiosyna mundan bir ay ýol aýdyp berdiler şolaryň brigadyryny çeldi. Barıp şu taýda garym gazypdyrlar da akop diýse, biz ýa-ni şu atyşyk üçin. O zaman pullaryny ýarsyn bermendirler. Endi men öňün gürleşdim. Öz illeşimiz bilen Orsiýetde ýaşaýar. Ola aýtdy, Almira da diýdi, bärde diýdi, şuma 2 aýlap işlerin hakymyzy alyp bilemzak diýdi. Ortlar beren hak berdi, aýlymyz ýok, pulumyz ýok diýip aýdýarlar diýdi. Emma işini etdirýär. Bärsem ýykylyp başlady, "Ben näme çegmeden bilemzak, ýurda gaýdaýmazak" diýip maňa jaň edip menden gürleşdi. Ne Orsiýadagyň şular ýaly ýagdaýy bar. Belki olara muhtam bolsa işi güýjüne uradym diýendir. Men bilemek näme bilen arasyny sewda bolup bilen. Türkmen halkyny bagyşlaýan bular hakyky zynjyrsy goly urdular, o ýurtdan bu ýurda gowyp ýörler. Ara Türkmenistana barmaly, baran gerek, gerden dogry aýtdyň şuman. Bular ýurda barsa kollaps dörejek, iş ýok, çörek ýok. Odalar bärdin Türkiýeden uradyp durdy, görgüli halk ýygynalaryn, çağlaryny eklemek üçin, saklamak üçin. Pulsuz barany näme etmeli? Ne blokan soraşdy. Dogry. Illeşimi sorapdyr. Gije galdym diye Eýran bilen Awganistan arasynda uruş o Türkmenistana nähili täsir etjek diye biz oň jogabyny berdik o videonu. Gaýtadan o görürsüňiz illeşlerimiz, ýa-ni gije galanlar üçin. Başka näme soraw bar? Başka häzir soraw ýok. O şeýlerek Almyrada ýagdaýlar. Adamlar ýadyp durman. O eğer soraw bolmasa o jemläben biliriz. 1,5 saat boldy. O erwetdir wagt däl. Illeşler sorawymyz näme bolmasa. Adamlara saylawa gatnaşan bol reýasyny edip oturan orta derdi ýeterlikdir. Yo, hakyky ýöne men näme diýän ýa-ni sebäp saylawy bir tejribe etmän, iň azyndan bir gözüm bilen görüp tejribe etmän saylawyň nämedigine düşünip bolmaýar. Türkiýe gaty uly bir fursat boldy. Iki saylaw ýa-ni ikinji tur diýilýän zadyň nemesini hem gördüler de näme üçin ikinji tura galynýar, näme üçin galyndy, adamlar näde bu saylawa oňa gidýärler. Bu zatlar üçin o gaty peýdaly boldy. Sebäbi biz hem Türkmenistan etjek bolsak, bir ýurt etjek bolsak, şu zatlardan geçmeli-de iň soňunda. Şondan geçmek üçin hem tejribe bolmaly. Bizde o tejribe ýok. Türkmenistan hiç haçan saylawa gidilip näme edilýän, dolandyrylýan bir ýurt däl, bolmadyk. Ondan soň bolmaly. Şonuň üçindir görüşimiz hem. O dälleriň elinden watan almak. Burada. Ma Türkmenistan dälhana urdular bular. İçinde sagdyn adam ýok. Şu hökümetin hiç bolman. Halkyny degmeler. Halky şu güne düşüren şolar. Şeýle o ýa-ni Türkmenistanda edilen bir kanun şertnamalar, gazmaz hemme zady o şonu
hemmesinin hem öňüne geçip bolarmy diýä. Geçip bolarmy däl, geçecek bolmaly. Ýa-ni bir zada o edip bolmaz diýip o neme açyklanok şonu etjek bolmalydyr. Hemme ýurtlar ünüs berýän bolsaňyz bir zada etjek bolýandyr, başarjak bolýandyr. Yani bu taýda başarmak diýen söz bizim ýa-ni leksikonumuzda kan ulanlanok. Balmurada şu bir zada başarmak. Başarjan olmak bu sözler ýok. Şonuň üçin ýa başarjak bolmaly bu zatlaryň hemmesi. Ýa-ni edip bolmayan olsa da şonuň edip bolar ýaly ýoluny tapmaly. Şeylere görýärdi. Başga da Şu gaz barada soragy men äli aýdyp geçdim ýene bir gezek şol hemen yurttaşymyza aýdyn. Şu hemen niýat döwründen başlap şu SSR ýykylan zamandan bäri şular näme şertname baglaşan bolsa haýsy döwletler bilen parçy ýok, tapagy ýok. Şolaryň hemmesi täzeden gözden geçirilmelidir Türkmenistanyny. Eger şu algyly, bergili, pully ýagdaý emele gelende onda şolary eger Türkmenistan bergili bolsa onu gittiler de şol bilen gol çekişen adamlardan aldylar öz algysyny. Emma Türkmenistany bergili bolsa onu aýdar getirindi Türkmene goýun şol alyn baýlygyny. Esasanam şunlar ortaýa çykarylan baýlykdan hetdi hasaby ýok. Ya ir döwür Niýasyň döwrüne Ukraina kan çykaryldy. Ýulia Tymoshenko'nun üstü bilen. Biz bu zatlary bilip oturýarys. Ýazylyga töwren tak ýurda baraly. Bizim çözüşmeli meselemiz gatykan ýurtdaşlyk. Pikir etmem o serişli tapılar bir täze Türkmenistan'ı gorumak üçin. Ýöne muňa bütün halk bolup ýapyşmaly ýöne köýraýdan da bütün tutuş halkyň işi. Bir adamyň ýa 100 adamyň işi de. Yıktılar ýurt başyna geýdiler. Hiç tat galmady ýurdun üçin. Bir abad duran bir ýeke puwdok ýok. Äslisi ýykylan hemmesi korrupsiýa. Merkezi banky bolmadyk döwlet näde hareket edýär? İki tane valyuta kursu bolan döwlet mi aslında? Bir pikir edip görün. Ol ýa maşenlik bilen şular ikisinin kart oýnaýşy alyp bolýar bu. Nawa. Tarada kösenýänem halkymyz. Şunun çekip çydap otyr. Bilýär şu halkyň çekip çydajagyny bilip depetine taýaklap durlar. Ne edebilişimiz şu diýip. Nawa. Ben ine gynanýan ýerim şol. Başga hiç ýoksa Türkmen halky hiç bir milletten pes ýeri ýok. Siz şonu haýdy gulagyňyz eşitýän bolsaňyz eşitin. Millet kökmeni biziň halkymyz hiç kimden pes der. Ýöne şun ilmsiz bilimsiz goý kördäkin edip ene şeýtirip ýere düşürdiler. Ya ýere ýazdylar halkymyz. Boldy. Başga günäsi ýok biziň halkymyz. Ondan hem şol paraxorluga öwredip kümsüklige uğradıp, ikiyüzlüge uğradıp, iki sözlüge uğradıp, yine kim para verse şu gowy ýaşaýar diýen durmuşa getirdiler. Ne diýin bar şu zatlarda? Almurada. Şu soňky soraga o el alaly, soň jemläp bereli. Yani sonra edil düşünmedim. O Türkmenistan'daki ekologiyanın bozulmağına, su gıççılığından daşarı nähil täsirler bolduka. O sonra o düşünmedik. Daýda bir mani bozukluğu var sözlemde. İyileşimiz onu bir täzeden nemet bilseň hasam olur. O su gıççılığından daşar nähil täsir bolduka diýä. Onu şu ekologiya ýa tabiata ýetirilen ziýan barada gurrun edýändirde. O suwgutçylyk bar ýerine ýa ekologiýaň bozulmagy görnüp durdy. Şol Garabogoz köl kesildi. Ondan soň şu topragyny duz basyp aldy. Aral deňdiniň ýemesi gurulmagyny topraga ziýan ýetirdi. Bular yer asty ýa-ni nebeti gazy çykardylar, o boşluklary doldurmadylar. Ine bilem ertek gün nähil bolup bize ziýan ýetirjegi belli däl. Ya da başka meselelerin gatykan şol çöllü geçirilmeli işler geçirmeden çägeler süýşüp ine suwlary basyp obalar basan ýerlerim boldy bizim döwrümizde bilýän zatym. Ekologiýa aýtdym ýalnys bir çetini şol ýaş ýerini ýa-ni ýel bilen getirilen
duz cisimleri ýagandan soň toprak şorlady. Ene ot çöpem galy, ozal bir alyaz meýdanlarymyz bar diýilmi? Uğrap galy. Tabiata yatırılan ziyan gatı uly ene bir yankı çelekenin qara gorum dip zawody bardy. Şu maşynyň tekerlerine goýulan qara bar. Saja diýile bütün saýylyp çyne diýer. Ene şoň tütsesi bütün yankı Balkan welaýatyny tutdy. Şoň üçin şo taýda ene ölümleri, çağı ölümleri, ene rak keseli, ene bir uju şo taýdan gelýär. Duzlu meseleni aýdyp berdik. Ene halky şol ýanky tehniski duz bilen naharlap otyrlar. O adam real duzlar. Ola mene adamyň bagyna urup, ene bagyny pytradyp otyr. Şoň üçin çirroz keseli. Dürlü keselden adamlar ölüp gidip otyr. Any getirdiler, gurdular bir näçe zawod fabrygy Mary welaýatyny, ene Lewap welaýatyny. Tüsseläpdi, olary filtre geydirmeli o zawodlaryň tüsse çykýan turbasyna. O filtrelerim gymmat ýapolanky. Onlarça milyon dolar bahasy bar. Onuň wagtly wagtyna çalyşyp durmak. Şo zatlar edilýärmi? Ýok. Ondan şol ýa turbadan çykan ähli himik jisim, ziýaly jisim adamyň depesinden ýagyp dur. Soňra gelip olaň ekinine düşýär, miwesine, iýmitine, önümlere. Yani adamın iyi, çağırır iyi, ine sana kesel, ine sana ölüm. 60'a yetmen ölüp yatanyň aňyrty bärsi ýok diýip bizi jana diýip aýdýarlar, ama habar berýärler, ama lokmalar näşe döwletimize, halkymyza eýlik etmeden aňyrty akyryň görülüp guturup barýar. Iň şumaga ejir çekýän welaýet men bilşimçe ine Lewabyň ähli halky diýen ýaly hany Türkiýe ýa başga döwletlere meýle teňgitdi ýa çykarly. Sebäp indi o taýda ýaşar ýaly şert marmandyk. Adamyň elinden iş alınsa, olaň elinden mellek ýerleri alınsa, urara zatlar bolmasa, ýere nany bolmasa çağılar nahileklemeli. Ýurdu terk etdiler, indi içine salmaga bulara mümkinçilik ýok girmeli. Sebäp o ýerlerde ýankyta gelip özüne karhanalaryny böyle wagtda ya şoň aňyrýarlaryny magdaly diýdi, näme diýdi, o çarşanyň töwerekleri. Da şo da o da problem. SSR döwründe ol 70-nji ýyllardan bäri şol men bir akdyp bir ýerine görkezdiler, şol 90-njy ýyly baranda bir podwal laboratoriýa bar eken, ýa-ni medisina ýa-ni şoň içinde kolba diýse aýnadan ýasalan utu bar, içinde de ýa-ni spirt. Şo spirtin içine şo doğulan çağırar salan ekellerde, çiketli doğulan çağırı. Kellesi, elsiz, ayaklı doğan çağırı var. 80-nji ýylyň başynda. Näme denemeli gel? Şo şabadyň suwundan, şorundan, pestisitlerden ýanky paxta sepelýän iýmitli ýetmişçiliginden. Ine şonu da 90-njy ýyly parlamentde ara maslahatlar şoň üçin göçme ýygynyny etdik da şowdy. Men talabym boýunça. Ana halk onu ýygyny alyp göterin. Bolmasa şu bardy. Ine ekologiýa ýetiren ziýarlar gatyken sanasan bir sana oturmaly, gaty köp berdi bizne. Şuma edip çekip otyr halkym. Agyz suwy zäherli. İçeri ýaly. Kanaryň suwuny ol filtrden geçirdik diýe. Onun için ölen hayvanlar ýaty eşek diýdi, düýe diýdi, ýene näme diýdi. Adam kam gatken diýe cesetler galmyrada, diňe haýwananda. O adam cesetleri bar, ondan ol kanalizasiýa ýemesinden şu tak ugrot ýaly. Her zat bar. Ondan birden sagdy millet bolar. Şeýle. Amrada o zora dogry düşünüpdirs, o jogap berdiňiz, neýilleşmezem. Onda jemlä bereli. Amrada. Bolar. Başlartyň men kan şu saglymyň ugry ýok, bokurdagym ugrap, burnumyň ýelmeşip dur. Demark bilen. Jemlä bereli. Amrada ýilleşler o sag bolun indiki. Betdäçeli. Sonra jogap nämämizde o görüşýänçek. Bolar, hawanyň ýurtdaşlar diňläniz üçin oturum oýlanyň, pikirleniň. Elbette her biriňiz özüňizçe netije çykaryp hereket etmeň döwri möwreti bir döwür geldi. Siz şoňa düşünin. Herekede bereket diýipdirler. Biz hereket etmesek kim etmeli?
Eger biz şu gün hereket etmesek, ertesi gün şu bizim gelecekki nesillerimiz için şu yerde yaşarlyk toprak kaljak geldi. Emma şu mahal mümkinçilik bar, hereket edip bileleşip täze Türkmenistan'ı gurma. Maksatlamalymyzam aýdyn, görünli, goýunly, senin dikkatinizi hödürlenli. Halkyň ensesinden edilýän görür, işem ýok. Hemme etjek işlerimiz barhana arşivde açın seyredin görün, netije çıkarın. Bolýa onda şogurlukça hemmeňiz gejany rahat bolsun. Hemmeňiziň öňüňde saglyk. Kemine çağıran üçin sag bol. Bolýa. Sağ olun.